Isa Mesih aleyhissalam wagt edenne ähli salgyçylar bilen günäkärler onuň aýdýan zatlaryny dinlemek üçin onuň daşyna üşýärdiler. Farseýler bilen Tewrat muwarmary bolsa, bu adam günäkärleri kabul edýär. Olar bilen nahar ýer diýip öňürdeşýärdiler. Şonuň üçin hem Isa Mesih olara şu tymzaly aýtdy. Aýdaly, bir aýalyň 10 tany kümüş teňgesi bar eken. Ol bularyň birini ýitirýär. Şonda ol çyrany ýakyp, öýü süpürip, onu tapýança önü süýerip gözlemezmi? Tapanna bolsa, öz jorlaryny, goňuşlaryny çağırıp, meniň bilen bile çatlanyň, iten keňgämi tapdym diýär. Men size şunu aýdýaryn. Tow eden ýekece günäli üçin Allahyň perişteleriniň arasyna edil şunuň ýaly uly şatlyk bolar.